Dowletşan Yaşmuradov'un endeki tutuluşuğuna sanıca gün qaldı. Aşgabat Türkmenistan Davletşah Yaşmuradov. 16 aprelda Demirqadaq Irlandiyanın Belfast şäherinde SSE arenada geçiriljek PFL Belfast yarışında Avustraliyalı Tyson Pedro bilen duruşdu. Oktagonda tewaş yarım agragram derejesinde bolar. Äder Dowletşan liganyň reytinginde ikinji orna eýleýär. Pedro bolsa 8-nji batgan şakda barýar. Ýene bir bellemeli zat. Ol UFC'de çykyş eden Avustraliyalı tewaşçy PFL ilkinji tutuluşyna çykýar. Dowletşan Yaşmuradov odal ACB we ACA guramalarynyň çempionu bolupdy. 2024-nji ýylda bolsa yarım agragramda PFL'in Grand Prix'siniň ýeňçisi ökmünden belli galandy. İlleşme ahirki tewaşyny 2025-nji ýylyň oktyabr aýynda PFL Champions Series 3 ýarşynyň şäklerine geçiripdi. Şonda Dowletşan eminleriň bir agzdan gelen çözgüde esasynda Amerikaly Corey Andersondan afgyn gelipdi. Häzir türkmen tewaşçysynyň hasabynda 25 ýeňiş, 8 ýeňiş we 1 deňlik bar. Pedro bolsa 10 ýeňişe eýlik edip 5 ýeňişe dötgeldi. Düşmanı boynunu epleden, coştum kaynap çeşmeden, kaytman daşi deşmeden. Yegnimde donum, asılar yolum, yekedel dolu, sağım solum, kılızım, okum, kalkanım, zoşan fiilim, tolkunum.